Salam ýaly hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli gurulýan däwrelere gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow bilen duşuşdy. Rusiya Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow Türkmen döwletiniň başçylygyny mehirli kabul edenligi üçin tüý sürekden hoşallygyny beýan edip, Rusiya Federatsiýasynyň prezidentiniň mehirli salamy we gutluglaryny ähli türkmen halkyna ýollan awadançyk baradaky iň gowy arzularyny ýetirdi. Miňman Türkmen Tatarstan hyzmatdaşlyk meselelerini ünsürýän üçin hoşallyk bildirip, ýeni däwrgedek doganlyk Türkmenistana gelip görmek mümkinçiligini üren şatlygyny aýtdy. Hormatly prezidentime de hoş niyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Rusiya Federatsiýasynyň prezidentine salamny we iň gowy arzularyny beýan etdi. Hemde iki tarap bilen gatnaşyklaryň durnukly käýfiýetini bellädi. Miňman mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başçylaryny taýlawlarda gadanan önämli ýeňişi bilen ýeni däwrgede gutlap, ýokary döwlet wezipesinde alyp barýan giňerimli işlerine üstünlikler arzu etdi. Hemde Türkmen halkynyň bagadyna ýetip bolmajak milli mirasy we dünýä sivilizasiýasynyň baýlygy bolan beýişli bedewleriň öçmejek şöhratyna şaýatlyk edýän dawarlara gatnaşmagy üren şatlygyny bellädi. Ajaýyp arzular üçin miňmana minnetdarlyk bildirip, hormatly prezidentimiz Russiýa bilen onuň iri sewitleri hemde senagat merkelleri bilen hyzmatdaşlygyny giňerdirmegi Türkmenistanyň daşar täzetynyň esasy gurularynyň biri bolup durýar diýip bellädi. Muny biziň ýurdumyzyň Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasy bilen diýip bolan öýdary ananşmak hemde netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň hemme tarap bilen pugturlandyrylmagyna ygrar dygam tasdiklaýar. Russiýanyň beý sebäbi bilen Türkmenistany ýöňden gelýän ykdysady we medeni gatnaşyklar baglanşdyrýar. Duşuň başyna bar bolan beýiklikleri hemde uly kuwaty we köp ýyllaryň dowamyna birnäçe iri tassamalary durmuşa geçirmegiň şäherlerini bilelikdäki işiň oňun tejribesi bilen berkidilen mümkinçilikleri hasaba almak bilen hyzmatdaşlygyň şu ýagdaýy hemde geljekki ileri türýän ugurlar barada düýpli pikir alşmalar boldy. Türkmenistanyň Tatarstanyň Kamaz we Tatneft açyk görnüşli paýdary jemgyýetleri Kazan Dikçordawody we beýleki iri kompaniýalar bilen ýödary beýiklikli hyzmatdaşlygy munyň aýdyň misalydyr. Miňmana Tatarstanyň işigur toparlarynyň geljek uly türkmen bagdaryny öz orunlaryny pugturlandyrmagy uly gyzyklanma bildirýänlikleri barada aýdyp, muňa ýurdumda döredilen amatly maýa goýum ýagdaýynyň hemde öz üstüne alan borçnamalaryna anyk eýerýän ygtybarly hyzmatdaş hökümine Türkmenistanyň ýokary halkara awraýynyň ýardym berýänini bellädi. Ýalňyz energetika toplamy, ulug kommunikasiýa, tewda ykdysadlyk gomlary, owagçylyk budagy, ýokary ilme esaslanýan tehnologiýalar, işigurlyk hemde telekeşif düzümleriniň ury boýunça iki tarap bilen gatnaşyklary pugturlandyrmak ileri türýän wezipeleriň hataryny kesgitlenildi. Şeýle hem maşin gurulşygy, nefti gaýtan işleýän we gazy mesenagatyna iki tarap bilen hyzmatdaşlyk üçin uly mümkinçilikler bar. Türkmenistana amala aşyrylýan hemde milli ykdysadyň senagatlaşdyrylmagyna, degişli düzümleriň düýpli döwre baplaşdyrylmagyna, ýokary hilli, bäsejik ukyp öýrenmelerin giň görnüşiniň öňdürilmegine niýetlenilen täze ýokary tehnologiýaly öýrençilikleriň döredilmegine gönüktirilen toplumlaryň özgertmeleri bilen baglykda hyzmatdaşlyk üçin amatly şertler açylýar. Hormatly prezidentimiz Tatarstanyň soňky ýyllarda sany tehnologiýalary işläp taýýarlamak we ornaşdyrmak babatyna uly tejribe toplanyny belläp, Türkmenistanyň häzirki zaman tehnologiýalar ulgamyny bir iň öňdäwar tejribeni peýdalanmagy gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Bellenşýäli tewda ykdysady gatnaşyklaryň gösterilmegi bilen tewda ykdysady, alymy teýen köwe medeni hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Tatarstan iş toparyna möhüm orun degişidir. Duşuň başyna Tatarstanyň ýol başçy Türkmen halkynyň milli gymmatlygy we buýsanjy bolan Türkmen alabaýyny ünsüçekdi. Dünýädäki meşhur tohumlaryň biri bolan Türkmen alabaýy biziň günlerimizde çenli özüniň ilki başky keşfini, öz bolşa aýratynlygyny, häsiýetini hemde iýetini we parlagyny taklap geldi. Şu wagtda miňman hormatly prezidentimize Tatarstanyna döwlet başçylarymyzyň sowgat beren Akdos adly alabaýynyň ýagdaýy barada aýtdy. Hormatly prezidentimiz soňky ýyllarda ýetilen iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň oňun derejesine ýokary baha berip, ýurdumyzyň Tatarstany ygtybarly we geljek uly hyzmatdaş gataplaýanyny bellädi. Şonuň bilen baglykda Tatarstanyň başçylarynyň türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli gurulýan bayramçyk şäherlerine gatnaşmagynyň ähmiýetini belläp, hormatly prezidentimiz bu saparyň Türkmen Tatarstan dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny pugturlandyrmagyň ýoluna ýene-de bir möhüm ädim boljakdygyna anan bildirdi. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz we Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti birige iň gowy arzularyny aýdyp, diýip bolan dostlukly iki tarap bilen gatnaşyklaryň üýtgüsizligini tasdikladylar. Hemde doganlyk türkmen we tatar halklaryna paragatçylyk,
bagyt we abadançylyk arzu etdiler. Edi diýärmizde ajaýyp sene Türkmen bedewiniň milli bayramy giňden belenildi. Bayramçylyk münasibetli şu gün halkara ahalteki atçylyk sport toplumyny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna esasy wakalar ýeňlanyrly. Halkara ahalteki atçylyk sport toplumyny Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli bayramçylyk davralary giňden ýeňlanyrly. Hormat prezidentimiz bir yere gelip Rusiya Federasyasının Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnikhanow bilen birlikde şan şöhrati dünýäde bolan Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli davrlara gatnaşdy. Atlar bilen şokratlan yar toylarım. Tel durun, kalman oynasın. Bedevlerim arkada serdarım. Deyip Türkmen bedevinin milli bayramını kutlap, bir nama aydar oldular. Gör bak ne baydarlar var. Ah hey, arkadağı serdarımız, bedev bizim halatımız. Aley, bedev bizim halatımız. Devam edemez atlara, tartı oylum halatımız. Ey tartı oylum halatımız.
Atlı elevatlarını alıp sarmayım. Alıp sarmayım. Arkadağı serdarımız. Yanmayın, ey mutlu olsun. Yanmayın. Hey, hey, mutlu olsun. Yanmayın. Noy, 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 noy. Aktan bilen atanımız noy, noy. Büyük balta yetenimiz noy, noy. Arkadağı serdarımız noy, noy. Güller açar vatanımız noy, noy. Arkadağı serdarımız noy, noy. Güller açar vatanımız noy, noy. Noy, noy. Noy, noy aydasın geller, lele kakasın geller, lele darlı düzlere seyle çıkasın geller, lele darlı düzlere seyle çıkasın geller. İllerimiz aman olsun, bahtiyar zaman olsun, arka dağlı serdarım dovam olsun, arka dağlı serdarım dovam olsun. Devlet ağabeylerimi, asudugun aylarımız, milli bedev bayramı kutlu olsun toylarımız, milli bedev bayramı kutlu olsun toylarımız. Hormat prezidentimiz we Russiya Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli guralan tergi bilen tanışlygyň barşyny bu ýerde ýaýlandyrylan ahalteki bedewleriniň gözelligini, olaryň tebigy aýratynlyklaryna bagşlanýan amaly haşam sanatynyň eserlerini synladiler. Taryhyň dowamyna ahalteki bedewleri dörejilik adamlary, şahyrlar, bagşy sadanlar, suratkeşler üçin ilham çeşmesine urulypdyr. Şeýlelikde döwürleriň we nesilleriň ara baglanşygyny kemale getirýän ahal teke bedewleri ajaýyp sunut eserleriniň döremegini şertlendiripdir. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne asyrlar aşyp gelýän asylly ýörelgeler münasip derejede dowam edýär. Döwlet tarapyndan üpsün edilýän oňy mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan suratkeşler, heýkeltaraşlar hemde dergähler halkymyzyň milli buýsanjy bolan ahal teke bedewleriniň çeper keşfini beýan etmekde işiňlik görkezýärler. Şundukda ajaýyp sunut eserleri bedewlere bagşlanýan dürli heýkeller döredilýär. We olar ýurdumyzda bilin tawarlara beslenýän toýlaryň, döwlet tutumlaryň baş bedegini urlýar. Bedewleriň toý görnüşine bedelmek üçin ýasalan ogudan zergärçilik toplamlary bolsa, türkmenleriň öz bedewlerine sevgisiniň uludygyna şaýatlyk edýär. Şeýleken bir ýerde türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli sport oýunlarynyň bir näçe görnüşleri boýunça bäsleşikler guruldy. Şunda sportyň milli görnüşlerine aýratyn orun berildi. Kızılsanna pehlwanlaryň çykyşlary hassa özüne çekici boldy. Döwlet başlarymyz hormatly mehman bilen birlikde milli göreşiň aýratynlyklaryny, pehlwanlaryň täsirli göreşini synladiler. Bu görnüşler ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly senleriň hormatyna gurulýan davralary öz bolşy ýuşun çaýýar. Munyň özi taryhyň dowamyna emele gelen ýaxşy desturlaryň häzirki döwrüň ruhuna kybap derejede üstirlýändiginiň nobatdaky beýanyny urly. Dağlı sirdar dovamat gelli.
barıp atlanır. Kadimomuz nesli salamat bolly, arkadan sirdar duamat gelli. Dünya yansallı, arkadan sirdar duamat gelli. Arkadan sirdar duamat gelli. Yeni Türkmen baktı cahana dolu, arkadan sirdar duamat gelli. Arkadan sirdar duamat gelli. Arkadan sirdar duamat gelli. Zahana şanı dolun, ahanatım ağatım. Oğun yan sen adıma, yellen yandan bazına. Koç yiğit atı bilen, yetyenir muradına. Ahanatım, gıyratım, ağatım. Ulu dile şanatım, canatım. Ak yolur rovana, rovana.
Sonra Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli bayramçyk at çapşyklaryna badalga berildi. Birinci çapşykda Türkmenistanyň mali we ykdysadiýet toplumynyň bayragyny almak uğruna 3 ýaşar bedewler 1200 metr aralyk boýunça ýarşa goşuldylar. Ine mehriban illeşler dağ bedew bolsa kem-kemden öýdüniň aýogyryşyny öň okdurlar. Ine ürsem agam ratyň erke diýen dağ bedewi soň gowrumdan jöwürlenen soň aýagynyň urşuny bir jigam gowşadan ine finaliň tomoşa edilen mehriban illeşler yennamdan saýlayan soňky 4 kilometrlik menzil toýçmarakan begencine şowgyny gowuny göterilen bu bedewleriň bolşuny herediňa aferin size türkmen bedewleri uçar kanatlary ine de dağ bedew ardyly pellagana birinci bolup gelmekde basar ya berekella dağ bedew berekella gözüňiz aýdyn hormatly prezidentimiz ine de ajaýyp doratyňyz nurana doratyňyz dağ bedew bugünkü toýunyň ilkinji çapşygyny ýeňiş bilen başlaýar goý şeýle ýeňişli ýollar dowam bolsun. Şeýlikde birinci çapşykda 1 minut 18,14 sekund netije görkezip, Türkmenistanyň prezidentiniň akalteka atçylyk toplumuna degişli dağ bedew diýen dorat pellehana birinji bolup geldi. Onuň teýti Türkmenistanyň at gyzynan atşynasy Maksat Agamradow, çapyk suwary Ürsem Agamradow. Ikinji çapşykda Türkmenistanyň Neftka toplumynyň bayragyny almak uğruna bedewler 1200 metr aralyk boýunça ýarşa goşuldylar. Bu çapşygym üren çekilişli geçdi. Ak plekemde adulun nesli artık kadir yaşın öňün çeke. Ine de atlar soň gowrumdan dogry ýol üstüler. Ine de dogry ýol. Ine de yennamdan saýlayan soňky 400 metrlik menzil artık bilen iňwedeliň ardyna gıdartgyny pordatlar häzirem dowam edýär. Tinlalyň tomoşa edilen mehriban illeşler ardyly pellahany bolsa barka goleýlak gelýär. Artık bolsa entegem öýdüniň aýorşyny bir jigim gowşadan berekella artık berekella yer bakaly pellahana sanlyca metrler bar. Ine de artık mazyny görkezip pellahana birinji bolup gelmekde başardy. Gözüňiz aýdyn hormatly prezidentimiz ine siziň ajaýyp artık diýen doratyňyz bugünkü toý gününe ýene de öz ýeňşini bayram edip size toý şatlygyny getirýär. Arkadaly serdarymyz goý şeýle şatlykly pordatlaryň köwür köp bolsun. Goý şeýle şatlykly pordatlary toý gününe biz hasta kän görelim. Şeýlikde ikinji çapşykda Türkmenistanyň prezidentiniň agalteka atçylyk toplumuna degişli artık diýen dorat bellenlen aralygy 1 minut 18,19 sekundda geçip pellehana birinji bolup geldi. Onuň teýti Muhammedow, çapyk suwary Hydyrow. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli geçirilen at çapşygynyň 3-nji çapşygyna Tüwda toplumynyň bayragyny almak uğruna bedewler 1200 metr aralyk boýunça ýarşa goşuldylar. Ine de atlar häzirem çekilişli fırsatlar bilen ardyly pellahana süýnüp gelýärler. Inde bolsa arka çapy ýodadyň 300'ünü çekip barýar. Ine arkany görýäňiz. Çapy ýodadyň 300'ünü çekip gelýär. Arka ardyly pellahana birinji bolup gelmekde başarýar. Gözüňiz aýdyn hormatly prezidentimiz. Arkadagy serdarymyz ine siziň arka diýen gurtmeli atyňyz. Bu edegem size toý şatlygyny getirýär. Goý şeýle şatlykly fırsatlaryň köwür köp bolsun. Mehriban prezidentimiz. Şeýlikde 1200 metr aralyga geçirilen 3-nji çapşykda pellehana birinji bolup Türkmenistanyň prezidentiniň akalteka atçylyk toplumuna degişli arka diýen gurt mele at geldi. Arka bellenlen aralygy 1 minut 20,15 sekundda geçmek başardy. Onuň seýsi we çapyk suwary Agamradow. Türkmen bedewiniň milli bayramynyň şahatlykly portretlaryny Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti habarçylama bilen söhbetdeş bolup şahatlyk duýgularyny beýan etdi. Türkmenistanyň hormatly prezidentine Türkmen halkynyň milli buýsanjy bolan Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli guralan dawralara gatnaşmagy hemde ikiçäk duşukda Türkmen Tatarstan gatnaşyklarynyň esasy urlaryny düýüpli ara alyp maslahatlaşmagy döredilen mümkinçiligi üçin tüý sürekden hoşallyk bildirýän. Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasy Türkmen Russiýa hyzmatdaşlygyna aýratyn strategik orny elýär. Biz Türkmenistan bilen Kamaz awtologlaryny, häzirki zaman dikçorlaryny bermek, gemi gurulşygy, nevit öýünçi bilen baglanyşykly we beýleki bir näçe taslamалary ara alyp maslahatlaşdyk. Medeni insan perwer, şol sanyna bilim ilgamyna hyzmatdaşlyk has işen häsiýete eýe boldy. Mälim bolşýaly Türkmenistan ýyldan ýuguruk begişli bedewleriň watanydyr.
Meninni soňky ýyllarda siziň ýurduňyzda amala aşan bir näçe saparymyň çäklaryny bir ajaýyp bedewler synlap, dizi talyan we buýsanýan. Akalteke bedewleriniň baş sanyny artdyrmakda, olary gorap taklamakda, hormatly arkadagyň tagallalary bilen uly işler geçirilýär. Türkmenistanyň dürli künjeklerini gurulan häzirki zaman atçylyk sport toplumlary muňa şaýatdyr. Bu ýurda Türkmenistanyň görüli almak üçin üren köp tejribe toplanypdyr. Türkmenistana yeni devrede gelip görmäge çakyryk hemde Türkmen Tatarstan hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde ösdürmäge berýän hemişelik üçin hormatly prezidenti yeni devrede tüýs ýürekden hoşalyk bildirýän hemde pursatdan peýda gynyp dost soňanlyk Türkmen halkyny bir ajaýyp bayram bilen gutlaýan. Sag bolan. Hormatly prezidentimiz bayramçylyk münasibetli halkara agalteka atçylyk sport toplumyna bolmagynyň barşynda Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli dawralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Ukrainanyň Altkom Mali Senagy toparynyň başlygy Aleksandr Tislenkany kabul etdi. Mihman duşmagy wagtap kabul eden üçin tüýs ýürekden hoşalyk bildirip, hormatly prezidentimizi agalteka atlarynyň deňsi taýsy gözelliginiň we ajaýyplygynyň şanyna geçirilýän bayramçylyk bilen mehirli gutlady. Hemde berk jan saglyk, awadançylyk Türkmen halkynyň beýikligine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz hoşniyetli arzuwlary, şeýle hem paragatçylygyň, dostlugyň hemde ýölara düşünşmek mekany bolan Türkmenistanyň geçirilýän ähli bayramçylyk we beýlik çärelere işin gatnaşýany üçin mihmana minnetdarlyk bildirdi. Duşuň barşyna uly olgamny ösdürmek boýunça birlikde işlemegiň köp ýyllyk üstünlikli tejribesi gözüňe tutulup, mundan meýlekde hyzmatdaşlyk etmegiň ileri turilýän uğurlaryna degilip geçildi. Işgur öz işlerini berilýän ägir tuly gollaw üçin hormatly prezidentimize tüýs ýürekden hoşalyk bildirdi. Hemde ýolbaşyga diýen iri kompaniýasynyň jogapkarlyk tawşyklary ýokary hilli we öz wagtyna ýerine ýetirmek ugruna mundan meýlekde ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdygyny anandyrdy. Duşukdan soň işgur habarçamyda şeýle görünmerdi. Türkmen halkyny ajaýyp bayramçylyk, bedew bayram bilen gutlamak isleýän. Akalteke bedewleri Türkmen halkynyň şany bolmak bilen birlikde umumy dünýä we umumy adamdat buýsanjydyr. Ol ýöňünde güýç kuwaty, bilintligi, gözelligi we asyllygy jemleýär. Hormatly prezidenti wagtap duşanyň üçin hoşalyk bildirmek isleýän. Bu meniň hormatly prezident bilen ilkinji duşugym boldy. Hormatly prezidenti arawaçlyk, hemme tarap bilen üstünlikleri, ykdysady ösüşleri hemde Türkmen halkynyň mundan meýlekde güllebesmeni arzu edýän. Hormatly arkadaga da aýratyn saworsyny aýdyp hoşalyk bildirmek isleýän. Men geçiren duşuklarymyň ägritini uly buýsançyny ýatlaýan. Hormatly arkadaga çuňur sarpy goýup uly hormat bilen garaýan we berk jan saglyk, uzak ömür arzu edýän. Türkmen halkyna bolsa asuda asman, durmuş arawaçlygyny, ruh bilentlik arzu etmek isleýän. Hoşniyetli arzuwlar bilen ýene devrede Türkmen bedewiniň milli bayram bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Sag bolan. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli dawralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Ukrainanyň Interbut Montaj Gurulşyk Assosiasiýasynyň başlygy Vladimir Petrov kabul etdi. Mihman duşmagy wagtap kabul edenlik üçin tüýs ýürekden hoşalyk bildirip, şan şöhrat dünýäde bolan Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen hormatly prezidentimizi tüýs ýürekden gutlady. Döwlet başlarymyz hoşniyetli arzuwlar üçin tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirip, ýöňdewazy daşyryurt kompaniýalar bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň puwturlandyrylmagynyň Türkmenistanyň amala aşyrýan iň öňüt dünýä tejribesini hemde ýöňdewazy tehnologiýalary ornaşdyrmagy gönükdirlen durumçy ykdysadyň üç strategiýasynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýanyny bellädi. Hormatly prezidentimiz Aşgabatda mundan meýlekde ösdürmegiň we awadanlaşdyrmagyň konsepsiýasynyň bilelikde ýakynyn işlemegi dowam etmek üçin giň mümkinçilikler açýanyny belläp, Türkmen tarapynyň bildirýän hemişelik talaplaryny ünsjekdi. Şol talaplar injenerçilik teknik çözgütleriň ulanmagy zerur bolan destgalaryň gurulşygynyň ýerine ýetirmeli möhletiniň wekiliniň berja edilmeginden ibaretdir. Işgur jogapkarlyk tawşyklaryň öz wagtyny ýerine ýetirmek ugruna mundan meýlekde ähli tagallalaryny edip Türkmenistanyň ykdysady ösüşine münasip goşuntylaryny goşjakdyklaryny anandyrdy. Duşukdan soň işgur habarçamyda şeýle görünmerdi. Ilki bilen hormatly prezidenti we Türkmen halkyny ajaýyp bedew bayram bilen tüýs ýürekden gutlamak isleýän. Bu ýelin ýuruk ajaýyp bedewler syýlap, hayran galmadyk mümkin näl. Meniň bedewleri ösürip ýetişdirýän bir näçe tanşlarym bar. Olar öýlerini akalteke bedewleriniň bardygyna üren buýsanýarlar. Dogrudanam akalteke bedewleri Türkmen halkynyň milli buýsanjydyr. Paragatçylygyň, hoşniyetli gatnaşyklaryň, ruh bilentligiň hemde awadançylygyň alamatydyr. Türkmenistanyň hormatly prezidentine şunuň ýaly köpeýüşgünli ajaýyp bayramçylyga gatnaşyp, Türkmen halkynyň milli mirasy bilen has içgin tanışmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşallygyny beýan edýän.
Şeýlekem türkmen bedewiniň şan şöhratyny dünýäge ýaýmakda, olaryň arasda ganylygyny saklamakda, hemde baş sanyny artdyrmakda bitirýän ägir türlü hyzmatlary üçin hormatly arkadaga hoşallygymy hemde bir jan sağlyk baradaky iň go arzuwlamy beýan edýän. Hyzmatdaşyk barada aýdylaryna biz Aşgabat şäherine degişli bir näçe üren möhüm taslamalar amala aşyrdyk. Hemde häzirki wagtda täze taslamalaryň üstünni işleýär. Hormatly prezidentiň garamagyna ködürlemek üçin iş meýilnamalarymyzy taýýarlaýar. Yine devrgedek ajaýyp bayram bilen Türkmenistanyň prezidentini hemde ähli halkyny tüý sürekden gutlaýan. Tag bolun. Soňra hormatly prezidentimiz türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli dawralara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Yug Neftagaz kompaniýasynyň direktori Igor Burkinskini kabul etdi. Mehman duşmagy wagtap kabul edeni üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimizi türkmen bedewiniň milli bayram bilen tüý sürekden gutlady. Hormatly prezidentimiz hoşniyetli arzuwlary we bayramçyk dawralaryna gatnaşanlyklar üçin mehmana minnetdarlyk bildirdi. Duşuň barşyna ýurdumyzda neft gazlygymyna amala aşyrylýan ugurdoş taslamalar we maksatnamalar bilen baglykda ýödary bähfetli hyzmatdaşyň geljeguli ugurlary barada pikirleşmeler boldy. Işıgırı ýolbaşyga diýen kompaniýasynyň türkmen hyzmatdaşlaryna şol sanyna seismologiýada öz ähli tejribesini we mümkinçiligini hödürlemäge taýýardygyny tasdiklady. Duşukdan soň Işıgır habarçamyda şeýle gurun berdi. Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentini hemde ähli türkmen halkyny ajaýyp türkmen bedewiniň milli bayram bilen tüý sürekden gutlaýan. Biziň kompaniýamyzyň 15 ýyl bäri türkmen nebit, türkmen geologiýa we türkmen gal konsertlary bilen netijeli hyzmatdaşlyk edip, türkmen madaryna iri taslamary amala aşyrmaga gatnaşýar. Biz 2037-nji ýyla çenli niýetlenilen uzak möhletleýän şertnama baglaşdyk. Kompaniýamyz her ýylda 500.000 tonna goly nebit çykarýar. Häzirki wagtda biz seismik işleri ýerine ýetirmek boýunça Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasy bilen şertnama baglaşmaga taýýarlyk görýär. Geljeguli hemde okully ötýän türkmen madaryna netijeli işlemäge we ajaýyp bedi bayramna gatnaşmaga çakylyk hemde duşmagy wagtap hyzmatdaşyň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşmaga düredilen mümkinçilik üçin hormatly prezidente tüý sürekden hoşallyk bildirýän. Ähli türkmen halkyna paragatçylyk, awadançyk we bagtyarlyk arzuw edýän. Sag bolun. Soňra türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli bayramçyk at çapşyklary dowam etdi. 4-nji çapşykda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň bayragyny almak uğruna 4 ýaşar bedewler 1400 metr aralyk boýunça bäsleşdiler. Netileşiň däl mehran illeşler çapyk ýodadyny sarsyryp gelýän bedewler ardyly pellahana barha golylaak gelýärler. Ine soňky metrlerde ýağmur ödünün aýak urşyny hatda batlandyryp çapyk ýodadynyň orta gürpünden öňokdurylyp öz ýeňşini bayram edýär. Garlywaç hemde ýedigeniň metli ýağmur bugünkü toý gününiň 4-nji çapşygyna Türkmenistan Mevlütgar toplumynyň bäherden atçylyk hojalygynyň jan köýerlerine şadlyk şowguny getirýär. Gözüňiz aýdyn. Şeýlelikde pellahana birinji bolup gelen Türkmenistanyň Mevlütgar toplumynyň bäherden atçylyk hojalygyna degişli ýağmur diýen dor bedew bellilen aralygy 1 minut 31,18 sekundda geçmek başardy. Onuň seýfi Muhammedow, çapyksuwary Hydyrow. Soňra Türkmenistanyň gurulşyk we senagat toplumynyň bayragyna eýe bolmak uğruna geçirilen 5-nji çapşykda 4 ýaşar bedewler 1400 metr aralyk boýunça güýç diýençler. Ine atlar soňky urumdan öwürip dogry ýol üstüler. Ine de ýennamdan taýlan soňky 400 metrlik mendil. Ine bu mendille bu atlara, ýerberlere, ustatlara haýsy at şatlyk getirerkä tiňlaliň, tomoşa edeliň mehman illeşler. Ine gaýbam ödün aýorşuny barha batlandyr. Ine tiňleşimi diýäli. Häzirem gadam ödüniň aýorşuny bir jigim gowuşman ardyly pellahana gelýär. Ine de ol şeýlelikde pellahanadan birinji bolup geçmekde başarýar. Ine turwasdan ýaly ýarşyň öňüni çek gaýdan gadam göz ýeňişini toýlaýar. Ýazbadyna Türkmen Owajalyk Universitetiniň gadamy göz ýeňişini toýlaýar. Şeýlelikde 1400 metr aralyga geçirilen 5-nji çapşykda Ýazbadynaky Türkmen Owajalyk Universitetine degişli gadam diýen dorat ýeňiji boldy. Gadam bellinen aralygy 1 minut 34 sekundda geçmek başardy. Onuň seýfi Aşyrow, çapyksuwary Berdiýew. 6-njy çapşykda Türkmenistanyň Owajalyk toplumynyň bayragyny almak uğruna 4 we uly ýaşar bedewler 1400 metr aralyk boýunça bäsleşdiler. Atlar soňky urumdan öwürlip dogry ýola düşýärler.
häzir ýarşyň öňüne dordepel çekip barýa. Sen ýetir hemde Guldadaň niýetli dordepel öňüne at geçirmänine pellahana birinji bolup gelmegde başarýa. Berekella dordepel, berekella. Şeýlikde 6-njy çapşykda Türkmenistanyň Söwda we Daşak Iqtisady Aratnaşyklary Ministrliginiň Tokoy gojalyk kärhanasyna degişli Dordepel ýen bedew pellahana birinji bolup geldi. Dordepel belirlenen aralygy 1 minut 29 sekundda geçmek başardy. Onuň seýfi Ustaz Seyis Aman Sakedew, çapyktuwary 2-nji derejeli çapyktuwar Taparow. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibeti geçirilen at çapşygynyň jemleýiji 7-nji çapşygy hormatly prezidentimiziň baş bayragyna hemde göçme kubagyna eýe bolmak orunyna geçirildi. Jemleýiji çapşykda 4 we uly ýaşar bedewler 1600 metr aralyk boýunça bäsleşdiler. Ene de sağlamdan taýlanýan atlar toň köwrümden dogry ýola düşdiler. Ene de ýynnam taýlan toň 400 metrlik menzil çapy ýodadyň orta urpyndan gorda bedirgen marya. Bedirgen gelýär, bedirgen. Bedirgenin buňky toýunyny öz jan köýerlerini begendirerim kadýan. Sebäbi bedirgen beýle katlardan arany hem-hemden açýar. Şol gelşine de ol pellahanadan, ardaly pellahanadan birinji bolup geçmek başarýar. Ine ikinji bolan pellahana Koşada kargelya. Gözüňiz aýdyn hormatly prezidentimiz. Gözüňiz aýdyn, gutly bolsun arkadagy serdarymyz. Ine dedim bedirgen koşada kardiýan ajaýyp nurany bedewlerimiz ýyny pellahanadan geçip buňky toýunyny dedim toý şatlygyny goşalandyrýar. Goşa şatlyklaryň höwür köp bolsun arkadagy serdarymyz. Şeýlikde hasa çekeleşikli dartgynly geçen jemleýiji çapşykda pellahana birinji bolup Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltyka atçylyk toplugyna degişli bedirgen ýen bedew geldi. Bedirgen belirlenen aralygy 1 minut 44,14 sekundda geçdi. Onuň seýfi Türkmenistanyň at gazanatçynasy Maksat Agamradow, çapyktuwary Ustad çapyktuwar Begenç Agamradow. Aziz vatandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Häzir Türkmen bedewiniň milli bayram münasibeti geçirilen ýarışdan ýeňjilerini syýlamak dawarasy gelip ýetdi. Çuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz. Häzir Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli uzak aralyga atly ýürüýüş bätleşiginiň bedewleriň päsgeçiliklerden böküp geçmek boýunça bätleşiginiň ýeňjilerini şeýle hem şuňky at çapşygyna gatnaşyp ýarışda ýeňji bolan çapyktuwarlary bayraklaryň gowşulmagyna ruhsat bermeňdi. Sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibeti geçirilen uzak aralyga atly ýürüýüş bätleşiginiň ýeňjisine bayrak gowşurulýar. Uzak aralyga atly ýürüýüş bätleşiginde birinji orna meşhur diýen at eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň iş dolanlyş müdürlüğünün, hojalyk müdürlüğünün, Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltyka atçylyk toplumynyň edaratyna degişli bolup, Türgeni Oradgelli Annaýew. Bayragy Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow gowşurýar. Ýeňije Tolkun telewizory we 70.000 manat gowşurýar. Häzir bedewleriň päsgelçiliklerden böküp geçmek boýunça bätleşiginiň ýeňjisine bayrak gowşurýar. Bedewleň päsgelçiliklerden böküp geçmek boýunça bätleşiginde birinji orna toýçy diýen at eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň atly sport federasiýasyna degişli bolup, Türgeni Nikolay Beglaryan. Bayragy Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýliýew gowşurýar. Ýeňije Tolkun telewizory we 70.000 manat gowşurýar. Assalamu alaikum hormatly prezidentimiz. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Türkmen bedewiniň milli bayramyna münasibetli geçirilen konkur ýarşyndan maňa ýeňji bolmak nesip etdi. Hormatly prezidentimiz, bize şol ýaly mümkinçilik töredip bereniňiz üçin köp sag bolsun aýdýan. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, başyňyz dik bolsun. Köp sag bolun. Häzir halkara haltyka atçylyk toplumyna geçirilen atçapşyklardyň ýeňjilerine bayrak gowşurulýar.
Türkmenistan'ın maliye ve iqtisadiye toplumunun bayrağı uğrunaqı birinci at çapşığını, birinci ornu, birinci belgili çıkış eden Dağ Bedev diyen at eyi bolluyum. Bu at Türkmenistan'ın prezidentinin Aqalteki atçılık toplumuna değişti olup, çapıtvari Rüstem Ağamradov. Bayrağı Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin başlığının ordunatarı Muhammedov oşuryan. Yenice polotlu bayrağı, tolkun televizörü ve 70 bin manat koşurlar. Assalamu alaikum hormatly prezidentim ve mehriban adamlar. Şu Bedev bayramı münasebetde geçirilen at çapşığına davet edilen doğratım bilen birinci vermek etti. Royal mülkçülükte dört beryansın hormatly prezidentime köp davetini aytjan. Oysalın canını ta ömrünü uzak tutcan tüm nişten emin damar avazadı. Bedev bayramı mutlu olsun. Davet. Türkmenistan'ın Nevitqa toplumunun bayrağı uğrunaqı ikinci at çapşığına birinci ornu, dördüncü belgili çıkış eden artık diyen at eyi bolluyum. Bu at Türkmenistan'ın prezidentinin Aqalteki atçılık toplumuna değişti olup, çapıktıvari Mehmet Mehmedov. Bayrağı Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin başlığının ordunatarı Abdurrahmanov hoşuryan. Yenice Meleğuş bayrağı, tolkun televizörü ve 70 bin manat hoşuryan. Türkmenistan'ın Fevda toplumunun bayrağı uğrunaqı 3. at çapşığına birinci ornu, arka diyen at eyi bolluyum. Bu at Türkmenistan'ın prezidentinin Aqalteki atçılık toplumuna değişti olup, çapıtvari Merdan Khan Ağamradov. Bayrağı Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin başlığının ordunatarı Gılıcıp hoşuryan. Yenice gelşikli bayrağı, tolkun televizörü ve 70 bin manat hoşuryan. Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin yanınaqı, Ulaq ve Kommunikasiyalar Agentliğinin bayrağı uğrunaqı 4. at çapşığına birinci ornu, 11. belgili çıkış eden Yağmur diyen at eyi bolluyum. Bu at Türkmenistan'ın Nevitqa toplumunun Behirden atçılık toplumuna, Behirden atçılık hoculuğuna değişti olup, çapıktıvari Cebbargelli Xıdırov. Bayrağı Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin yanınaqı, Ulaq ve Kommunikasiyalar Agentliğinin baş direktörü Şaqiyev hoşuryan. Yenice Yanardağ bayrağı, tolkun televizörü ve 70 bin manat hoşuryan. Assalamu alaikum hormatly prezidentimiz. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Şu günkü yetip gelen Bedev bayramçylygy bilen tüýsürümden gutlayan biz çapsuwalar asynatlar üçin öýden ähli şertlerini üçin tüýsürümden sag boltan akam. Aýdan hormatly prezidentimiz siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak tutýan tutumly, iýlurtly, bähwetli işleriňiz elme damara wagt bolsun, bayramyň gutly bolsun. Sag bolun. Türkmenistan'ın Guruşuk ve Senağa toplumunun bayrağı uğrunaqı 5. at çapşığına birinci ornu, 10. belgili çıkış eden Qadam diyen at eyi bolluyum. Bu at Türkmen Ova Hocalık Üniversitetine değişti olup, çapıtvari Oradverdi Berdiyev. Bayrağı Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin başlığının ordunatarı Pörçekov hoşuryan. Yenice Peren bayrağı, tolkun televizörü ve 70 bin manat hoşuryan. Türkmenistan'ın Ova Hocalık toplumunun bayrağı uğrunaqı 6. at çapşığına birinci ornu, 10. belgili çıkış eden Dordepelliyen acayip at eyi bolluyum. Bu at Türkmenistan'ın Fevda ve Daşar İqtisadi Araqnaşıklar Ministerliğinin Tokoy Hocalık Kânihanasına değişti olup, çapıtvari Alham Saparov. Bayrağı Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin başlığının ordunatarı Oradgelli hoşuryan. Yenice Karader bayrağı, tolkun televizörü ve 70 bin manat hoşuryan. Assalamu alaikum hormatly prezidentimiz. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Şu günkü Türkmen milli Bedev bayramçylygy bilen geçirilen at çapşykda, altın çapşykda, doğruda pelleyen doğratym bilen
hormatly prezidentimiz sizin şahsy paýyňyza münasip boldum. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Hormatly prezidentimiz. Bedow bayramçylygynyň biz ýaşatçy nasyň adyna tüýsürümden gutlaýan. Sag bolun. Türkmen Bedewiniň milli bayramy münasibetli halkara ahaltekatçylyk spor toplumuna geçirilen 7-nji açapşygyň ýeňçisine Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayrağy oşulýar. Şuň 7-nji açapşygyny birinji orny birinji belgili çykyş eden Bedirgen diýen at eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekatçylyk toplumuna degişli bolup Çaptuari Begenç Murat Agamradov. Baş bayrağı Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň meclisiniň başlygy Mehmedowa goşurýar. Ýeňije Akhan bayrağı, Zemin televizory we 100.000 manat şeýrekem Türkmenistanyň prezidentiniň göçme kubagy we diplom goşurýar. Näşün Bedow bayramçylygy münasibetli geçirilen açapsygynyň 7-nji çapsygyna Bedirgen diýen akgal melatym bilen hormatly prezidentimiň şahsy paýyna münasip boldum. Hormatly prezidentimiz bidatçy naslar üçin şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän üçin köp sag bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimiz siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, ýyl ýurt bahwitli tutýan tutumly işleňiz elimdäme rawajar. Sag bolun. Şuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz, arkadagly serdarymyz, şu dawarar portatdy, sizi we dawara gatnaşyjylary Türkmen Bedewiniň milli bayramy münasibetli ýene bir gedek tüýsürekden gutlaýas. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, döwletli işleriňiziň hemişe rowaç bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda hemişe toýlar toýulaşdyn. Ýene de şular ýaly toýly günlerde görüşýänçäk hoşta bolun. Soňra Türkmen Bedewiniň milli bayramy münasibetli hormatly prezidentimize eginleşleriniň adyndan Bekişdi Ahalteki Bedewiniň hemde Türkmen tebigatynyň ajaýyp keşfini wagt edýän bu ýysynçy bedewatly halyk uşurly. Boşluk halayığa arkadagly terdarym gelýär. Boşluk halayığa arkadagly terdarym gelýär. Bedew bayramyny gutlaba ulydan toýlar tutýar. Bedew bayramyny gutlaba ulydan toýlar tutýar. Halkara ahaltekatçylyk spor toplumuna dawarlar tamamlanandan soň Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň ýurdumynyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanogly Berdimuhammedow bilen duşşy boldy.
Mihman duşmağı wa tapan üçün hoşalyk bildirip, gahrman arkadagymda Rus Federatsiýasynyň prezidentiniň mehirli salamny we gutluglaryny ýetirdi. Mihmanyň belleşýäli Türkmenistan bilen Tatarstan Respublikasyny diýip bolan öýdara bähfitli hyzmatdaşlyk türkmen we tatar halklarynyň taryhy taýdan kemale gelen medeni hemde ruhy umumlygy esaslanýan dostlukly gatnaşyklary birleşdirýär. Tatarstanyň başçyny mümkinçilikden peýdalanyp gahrman arkadagymdy türkmen bedewiniň milli bayram bilen gutlady. Bellenşäli müňilliklaryň dowamyna meşhur ahyrteki bedewleriniň şan şöhrati dünýä ýaňsaldy. Dünýäniň açynazyk medeniýetiniň kemale gelmegine atlaryň bir tätin tokumuna aýratyn orun degişidir. Häzirki wagtda ýurdumyzda halkymyzyň milli mirasynyň yer ýüzüne wagt edilmegine, türkmen alawa aýtlarynyň tokumynyň gorulyp saklanmagyna hemde artdyrylmagyna gönüktirilen giňgirimli işlerim ýaýwanlandyrildy. Duşun başına häzirki zaman ýagdaýlar bilen baglykda paragatçylyk we durnukly üçin kemale gelmegine döwletleriň hemde halklaryň arasynda dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň pogtalandyrylmagyna ýardam berýän parlament diplomatiýasynyň ösdürmeginiň aýratyn uly ähmiýeti eýe bolýanyny bellenildi. Parlamentary gatnaşyklaryň ösdürmegi Türkmenistanyň oňun bir taraplyk paragatçylyk töýjülük hemde netijeli halkara hyzmatdaşlyk ýörelerine esaslanýan daşar siýasat strategiýasynyň aýrylmaz bölegi hükümne çykýar. Gahrman arkadagymdy may aýyna Aşgabat şeherine geçiriljek mühim ähmiýetli çäreleri öňe çekip, Amerikada Aziz döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň parlamentary forumynyň geçirilmeginiň ähmiýetini belledi. Munyň özi parlamentary gatnaşyklarynyň hasy ösdürmegine mühim orna ýelýär. Mihman bugünkü duşuň Türkmen Tatarstan dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny pogtalandyrmakda ýene de bir mühim ädim boljakdygyny anan bildirip, gahrman arkadagymdy dürli jemgyçlik meden şäherlerine gatnaşmak üçin Tatarstan Respublikasyna gelip görmäge çagyrdy. Gahrman arkadagymyz öňümizde kaýda Tatarstanyň geçiriljek çäreleri, şol sanyna Volsk Bulgariýasynyň islamy kabul etmeginiň 1100 ýylygyna başlanan çäre, şeýlegem Russiýa Islam dünýäsi Kazan Summit 2022 13-nji halkara ykdysat sammitine we her ýyl geçirilýän Russiýa Islam dünýäsi atly strategik garaş topunyň mejlisine hormatly mehman hökümine gatnaşmaga çakyryk üçin minnetdarlyk bildirdi. Biz bir çakyrygy bildirilýän ýokary hormatyň nişany hökümine kabul edýäsip, gahrman arkadagymda aýtdy. Duşuk tamamlanandan soň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnikhanov Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen mehirli hoşlaşyp, bir ýerden paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Paýtagtymyzyň halkara howa menzilinden mihman watan nugrady. Şogun toýlary goşa-goşadan gelýän ezi diýarymyzda şanly sene türkmen bedewiniň milli bayramy uludan belenip geçirildi. Bayramçylyk münasibetli güneşli ülkemiziň çar günjünde dürli dawarlara medeni köpçüliklen çäreleri giň germerilip, olary ýokary hukumatlyga şatlyk şowugyna betlendi. Bayramçylyk çärelerine halkymyzyň uçur ganatyna deňelýän ýerlen ýuwrup, beheşde bedewlerimiziň watby uludan ýetirilip, ajaýyp beýan tapdy. Dünýede deňsiz taýsız gözeliň hemem ýennamlygyň nusgasy bolan türkmen bedewiniň şanyna tutulan bayramçylyk dawarlary Ahal vilayatynyň çar künjüne ýokary hukumatlyga şatlyk şowugyna betlendi. Vilayatyň Akbuğday etranyň çägine gojaman köpetden ýaşyl begrese betlenen gözel bayryna ýerleşýän türkmeniň Agoý binasynda vilayat derejesine geçirilen giň gowrumly dawara gatnaşmaga vilayatyň çar künjünden gelen mehmanlar bu çärenin ýaraşygy boldy. Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde vilayatyň dutarçylar topurynyň milli mukamlary, aýdymlary, ýerine ýetirişleri, vilayatyň sunut usatlarynyň ýerine ýetiren dawral çykyşlary, oglun gyýdylan toý kiňilliklerine bagtyarlyk bady bilen uçuşlary, gelin gyýdylar tarapyndan gadymy ümmü däwiniň berjä edilşi, milli el işleriniň ýerine ýetirilşi, gadymyýetden gözbaş alyp gaýdýan haly önümleriniň hemem dürli el işleriniň giňden ýewaňlandyrylan sergileri bu dawara milli uşun çaýdy. Turwaşdan aýdym sadyň hoş owazyna betlenen bu dawarada medeniýet we sunut işgärleriniň hemem çağalar dörejlik toporlarynyň türkmen bedewiniň bayramy münasibetli ýürüti taýýarlan çykyşlarynyň hoş owazy kalplary ornady. Vilayatyň dutarçylar toporynyň usatlyk bilen ýerine ýetiren hemem sunut usatlary tarapyndan joşgunly ýerine ýetirilen aýdym sazlarda we tanslarda arkadagly serdarymyzyň baş bolmagyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ykbaly göterilen mehriban halkymyzyň parahat watanymyzyň
gamışguluk ahylteke bedewlerimiziň eşeretli ýaşaýşymyzyň wasby has belentden ýetirildi. Folklor topurlarynyň çykyşlaryna bolsa halkymyzyň ata-baba gelýän dünýä nusguluk asly däpde surlary hemem ahylteke bedewlerini goýýan belen sarpasy çeper keşpliň üstü bilen diýseň täsirli we özüne çekici rowuşda beýan edildi. Şonuň üçin bu çykyşlaryň her biri tomoşaçylaryň dowamly el çarpışmalaryna münasip boldy. Türkmen bedewiniň şahyna tutulan bayramçylyk dawaralary welaýatyň çar kunjuna ýokary uhletlikde dowam etdi. Ahyl welaýat şeýlede Beherden Gökdepe, Akbuğday we Qaqa etrap häkimlikleri, welaýat medeniýet müdürligi hem Demokratik Partiýanyň Gökdepe etrap komiteti tarapyndan welaýatyň Beherden etranyň çägine gojaman köpetan gözel jülgüli owudun tebigatyna bahar pasyna alelwan gullary parç bolup açylan ýaşyl begres ýapynan gul-gulzarlygy beslenen goýnuny açyk asmanyň astyna geçirilen bedew bayramyna bagyşlanan dawara baý mazmuny eýe boldy. Gowun götürji, ýürek joşturjy duýgulary beslenen bu dawara berkarar döwletiň täze ýeminiň galkynşy döwründe elgünimiziň ady elimi dowlan bekişli bedewlerimizde sarpalarynyň we hormatlarynyň çeksizliginiň aýdyň iqrarnamasy bolup köňüllere dowrly. Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli Balkyn welaýat häkimleriniň Zenanlar guramasynyň welaýat bölüminiň welaýat medeniýet müdürliginiň hem jemgyýetçilik guramalaryň bilelikde Balkynawa şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki meýdançada geçiren aýdym saly dawarasy ýokary uhletlige beslendi. Dawarada welaýatyň medeniýet usunugat usatlarynyň, welaýat döwlet drama teatrynyn artistleriniň, welaýat ýürütü sunugat mektebiniň talip ýaşlarynyň ata watanymyzy ähli üstünliklerimiziň göz başynda durup ýurdumyzyň ýagty ertirleri önemli gadamlar bilen alyp bergen hormatly prezidentimiz Türkmen bedewini wasp edýän aýdym saýlary dawranyň şahatlyk şowkuny hasam arşa götürdi. Arka dagly serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagy, el ursumyzyň rowşan geljegine gönükdiren belent hemem döwletli tutumlarynyň munun beýlegim rowşlanmagy baradaky ýagşy arzuwlar bolsa, welaýatyň dutarçylar topurynyň ýerine ýetirilen döwrüwap aýdym saýlarynyň esas mazmunyny düzdi. Bayramçylyk dawarasy soňra durky täzelenen Balkyn atçylyk sport toplamynyň öňündäki meýdançada geçirilen aýdym saly dawara bilen dowam etdi. Bu ýerde joşguny ýanglanan şerin aýdym salylar adamlaryň ruh bilentligini hasam arşa götürdi. Welaýat medeniýet müdürliginiň aýdymçylarynyň talip ýaşlaryň tans we folklor toparlarynyň joşguny çykyşlary bu ýere gelenden buýsunçly gowullaryny joşturdy. Olaň çykyşlaryna ata watanymyzyň, arka dagly serdarymyzyň eýlýurt bähitli beýik işleriniň Türkmen bedewiniň wasby ýetirildi. Çarýanyň gurulany surat sergileri ýata galjylygy bilen tapawutlandy. Bu ýerde heýkel taraşlaň, halçy gelin gyýdylan, zergärliň, ateswaplaryny taýýarlaýan usulyň we beýlekliň işleri bilen tanışmak boldy. Mundan başga-da sergide milli saz gurullary görkezildi. Desançy bagyşlaryň çykyşlary ýaýwanlandyryldy. Balkyn welaýat taryhy ülkany öwrenş muzeýiniň göçme sergisi hasam täsirli boldy. Gelin gyýdylan ýerine ýetiren nusgulyk el işleri, ustatlyk bilen aýdan gazallar dirläleleri bu ýere ýygnanan toý mähellesinde uly gyzyklanma döretdi. Sunugat usatlarynyň ýerine ýetirmeklerini ýanglanan aýdym saýlarda folklor toparlarynyň joşguny çykyşlaryna Balkany illeşlerimiziň arka dagly serdarymyza eksilmez söýgü buýsunjy öz münasip beýanyny tapdy. Milletin göz gowunjuna uçur ganatyna deňelýän Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli halkyň arka dagly zamanasy ýylyny ýurdumyzda giň gerim alan dürli dawaralardyr çäreler ýurdumyzyň ähli kunjoklaryna bolşýaly. Daşwyd vilayatyna da özüniň ýokary uhletligi bilen ýatda galjy pursatlary öwrüldi. Daşwyd vilayat şäher häkimlikleriniň vilayat baş bilim, saglyk goraş, sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň Daşwyd şäher medeniýet merkeziniň Daşwydyň lukmançylyk, agrosenagat, mali iqtisady
orta hünäri oku mekdepleriniň Beksey Täkfadynaky mugallimçylyk mekdebiniň Magtymly Garly Fadynak ýürüte sunugat mekdebiniň belelikde guramoklaryny Daşow şähernek açylyk sport toplumynyň hemem türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki bayramçylyk meýdançalarynda geçirilen dabaralar aýratyn täsirli bilen tapawutlandy. Bu ýere welaýatyň ähli kunjuklaryndan seyisler, çapyk suwarlar, açylyk sportunyň jan koýerleri we beýleki köp sanly adamlar höwes bilen gelirler. Bayramçylyk münasibetli medeniýet sunugat usatlarynyň aýdym sala çykyşlary giňden ýeýwanlanyrly. Onu tanymal bagşylar, estrada aýdymçylary, tans we halyk dörejilik toparlary, ýaş ýerni ýeterjiler ýyzyna çykyş edip bayramçylyk münasibetli ýürüte taýýarlanan aýdymlaryny, tanslaryny dawara gatnaşyjylara sowgat etdiler. Şol çykyşlarda berkarar ýurdumyzyň, beýtarap döwletimiziň, merdana halkymyzyň, türkmeniň uçur ganaty bolan akyltyka bedewleriň wasby belentden ýetirildi. Dawaralan geçýän ýerlerini Agoýlyň uwudun hatarlarynyň ýanlaryny türkmen bedewleriniň eýer esbaplarynyň, elişleriniň, kitap we surat önümleriniň sergileri köplüň ünsüni özüne çekdi. Bu ýerde de şanly seni münasibetli sunugat usatlarynyň ruh bilen çykyşlary ýeýwanlanyrly. Şol çykyşlarda hormatly prezidentimiziň amal aşyrýan beýik işleriniň, gamyşgulyk bedewliň, milli mukaddesliklerimiziň wasby belent kengde ýanglandy. Joşgulu tanslar bayramçylyk çäreleriniň täsirligini hasam artyrdy. Bu çykyşlaryň ählisi täzeçilligi we täsirligi bilen tapawutlandy. Bayramçylyk münasibetli geçirilen aýdym sazly dawara açylyk sport toplumynyň aýdym saz merkezinde dowam etdi. Bu ýerde aýdym sazyň owazy belent ýanglandy. Bu ýerde aýdymçy sazanlaryň, skripkaçylar toparlarynyň bagtyar çağılan çykyşlary ýeýwanlanyrly. Ruh bilen çäreleri gatnaşan adamlar bagtyarlyk döwrüni hemişelik peşkeş beren hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Hemem oň janynyň sag, ömrüniň uzak, eýlürt, bähiyetli dünýä ähmiýetli tutumlarynyň hemişe rowaj bolmagyny arzu etdiler. Türkmen medeniýetiniň milli bayramyna täbitli Lewap welaýatyna da dürli bayramçylyk dawaralary ullan ýaýwanlanyrlyp, aýratyn joşgyna şadlyk şowkyna wetsenni. Lewap welaýaty häkimliginiň welaýatyň jemgyýetçilik guramalarynyň welaýat baş bilim medeniýet hemde saglygy golaş müdürlikleri bilen bilelikde guramoklaryna döwrewap açylyk sport toplumynyň öňündäki bayramçylyk meýdançasyna Türkmen medewi halkyň şöhrady şany atly bayramçylyk dawraty geçirildi. Truwastan ýanglanan aýdymlarda arka dagly serdarymyzyň başdanlygyna ýurdumyzda ýetilýän belen sepgitler awadan hemde eşleti durmuşymyz halkyň arka dagly zamanaty ýeriniň şany özgörtmeleri şeýle-de milletimiziň bu ýsanjy hemde şöhrady bolan ahaltyga bedewlerimiziň deňsiz taýsir gözelligi insan galyk türkmen bedewiniň müpallyk hemde mertligi belen teňlerde wasp edildi. Tetnazar Seýdady nähä döwlet sahly drama teatrynyň artistleri edebi sahly bayramçylyk çykyşlaryna taryhda uly iz galdyran meşhur şähsiýetlerimiziň, nusgawy edebiýatymyzyň görnekli wekilleriniň keşbi usatlyklaryny ýerine ýetirilip, şaýhyranyň teatrlarda bekişli bedewlerimiz uly joşgyn bilen wasp edildi. Folklor toparlanyň çykyşlaryna bedewatlarymyzyň halkymyň durmuşyna eýilýän orny, olara goýulýan sarpa, açylyk sunugatyny esirmekde ýurdumyzda anyp barýan işler täsirli beýan tapdy. Bayramçylyk çäresiniň bütün dowamyna gamyşgulyk ýyldan ýörek bedewlerimiziň wasby bagşy sazanlaryň joşgyny aýdymlaryna belentden ýanglandy. Dawaranyň geçirilýän ýerine ýaýwanlanyrlan dörli sergiler, gen gyýlarymyň el işleriniň, haly önümleriniň, dergärçilik işleriniň görkezilmegi, suratkeşleriň surat eserlerini döredýän pursatlary, nakkaşlaryň inçelik bilen öz işlerine bedewlerimizi wasp etmegi ruhy dünýäň heýjana salýar. Dawratnyjlar türkmen bedewiniň şöhratyna şöhrat goşýan hormatly arka dagly serdarymyza alkyş hem çuňur hoşalyk sözlerini aýtdylar. Welaýat merkeziniň gözelligine gözellik goşýan türkmeniň Agoý binasynyň öňünde geçirilen aýdym sahly çäreler bayramçylygyň şanyna gurnalýan şu günkü dawaralaryň üstüne ýetirdi. Welaýat häkimliginiň Denanlar Birleşiginiň welaýat bölüminiň welaýat medeniýet müdürliginiň bilelikde guramoklaryna geçirilen bu dawara waspyň sena bolla dillerde bedew diýilip atlanyrly. Türkmeniň alty ganat Agoýlarynyň giýden hatary, tanskemde folklor toparlanyň joşgyny çykyşlary, estrada aýdymçylarynyň hemde ustat bagşylarymyzyň aýdymlary bu günkü dawaralaryň şowkuny has artyryp alyslara ýaňsarly.
Şernen şerrin ajaýyp aýdymlarda gözelligiň deňi taýyp bolmadyk nurany bedewlerimiziň diýarymyzda aççylyk ösürmekde alınıp bolýan ägir türlü işleriň, ülkämiziň dürli ulgamlaryna bolup geçýän bedew wagty özgertmeleriň, ata-watanymyzyň şany ösüşleriniň taryhy ullan ýeterli. Ulu joşgyna wetenen folklor çykyşlary özüniň täsirligi, ýa-da gazylygy bilen tapatlaryny Türkmen medewiniň milli bayram münasibetli geçirilen dawralar vilayatyň ähli etraptar şäherlerini gurşap alyp olar ýokary ukynytligi betenni. Ýurdumyzda her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenmesine giňden bellenilýän Türkmen medewiniň milli bayramynyň dawralary Mary vilayatynda da ullan tutulyp ýokary ukynytligi betenni. Bayramçylygyň geçirilýän ýeri bolan Maraçylyk sport toplumynyň öňünde Türkmen medewiniň milli bayramçylygy münasibetli Mary vilayat häkimliginiň Zenanlar guramasynyň vilayat bölüminiň Demokratik hem Agrar partiýalarynyň vilayat komitetleriniň kärdeşe kılıçlarynyň vilayat birleşmesiniň ýaşlar guramasynyň vilayat geňeşiniň hemde vilayat medeniýet müdürlüğiniň bilelikde guramaklarına vilayat derejesinde geçirilen dawra giňden ýaýwanandy. Halkyň arkadagy zamanaty ýylyna geçirilen bugünkü dawarada medeniýet hemde sunugat üfatlary, bagtýarlyk döwrümizde mahsul çykyşlary bilen dawra atnaşanlaryň bayramçylyk ruhyny belende götürdiler. Bezelen sahnada vilayatyň medeniýet işgärleriniň folklor toparlarynyň bagtýarlyk zamanamyzy ýynnamlykda deňi taýyp bolmadyk. Ansan galykly bedewlerimizi, halkymyzy ösüşleriň täze belentliklerine tary anamly öňe barýan, arkadaly serdarymyzyň belent maksatly işlerini tarif edýän joşgyny çykyşlary bayramçylyk dawrasynyň şowkuny hasar arşa götürdi. Dawranyň geçýän ýerine muzey gymmatlyklarynyň, ateswaplarynyň, milli şaýsepleriniň, suratkeşleriň, ahalteke bedewleriniň owadanlygyny beýan edýän ajaýyp surat eserleriniň hemde türkmen senetçiliginiň durly görnüşli önümleriniň sergileri köp adamly boldy. Şeýle-de bayramçylyk münasibetli Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde Mary vilayat häkimliginiň hemde vilayat medeniýet müdürlüğiniň bilelikde guramaklaryna, marşegerine görk berýän Molunepe Seýilgäkine marşeger häkimliginiň, Agrar partiýanyň şäher komitetiniň, Marynyň Lukmançylyk orta okul mektebiniň hemde ýaşlar guramasynyň marşeger geňeşiniň bilelikde guramaklaryna, Mary vilayatynyň taryhy we ülkany öwrünş muzeýine, Tagtabazyr etrap häkimliginiň etrawyň medeniýet bölüminiň guramagyna, Penli ýaýlasyna şatlyk şowkuny wetlenip geçirilen bayramçylyk dawralaryň dünýä meşhur bekişde ahalteke bedewlerimize goýulýan belent hormat sarpanyň aýdyň alamatyny urly. Halkyň arkadagy zamanaty ýylyna Türkmen bedewleriniň şan şöhratynyň nişan hökmüne geçirilen bu dawralarda vilayatyň tanymal aýdymçylary, tansoporlary, etrap we şäherlerden gelen medeniýet işgärleri çykyş etdiler. Bayramçylyk münasibetli ýerine ýetirilen joşgyny çykyşlar dawranyň şatlygini belende götürdi. Ýerine ýetirilen döwrewap çykyşlarda vilayatyň medeniýet işgärleri özleriniň türkmen bedewlerimize bolan bu ýysançlaryny belent joşgyn bilen beýan etdiler. Türkmen medewiniň milli bayram münasibetli paýtatymyzda giň gerimli şäherler geçirildi. Şany sene münasibetli döwlet migrasiýa hemde döwlet gümrük gulluklarynyň harby gullukçylary Türkmen atlary döwlet birleşiginiň açylyk muzeýine aýlanyp gördüler. Bu ýere gelen harby gullukçylara muzeý işgärleri Mehriman halkymyzyň milli buýsanjy bolan ahalteke bedewlerimiz hemde ateswaplary barada täsirli gurrunlar berdiler. Harby gullukçylar muzeý gymmatlyklary bilen tanışlygyň dowamynda merdany halkymyzyň bekişli bedewlere goýan belin sarpasy olaryň arasynda tohumny gorap saklamakda hemde ateswaplaryny, şaýseplerini sünnäläp ýasamakda ýerine ýetirilen milli işler bilen ýakynan tanışdylar. Adraman Fady Naqy döwlet şagylar kitaphanasy Aşgabat şäher medeniýet müdürlüğiniň 7-nji şagylar sunugat mektebine Türkmen medewiniň milli bayram münasibetli şöhratly Türkmen bedewi ady bilen dörüjlük duşu geçirildi. Şany sene münasibetli merkezleşdirilen kitaphanalary ulgamynyň guramagyna geçirilen şäher ýokary ruhlantligi betenni. Mary vilayat mali ykdysady orta hünär okul mektebine Türkmen medewiniň milli bayram münasibetli wasfyň sena we dillerde bedewi atly aýdym saly dawral şäher geçirildi. Şany sene münasibetli ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher bagtýarlyk Köpekdağ atrap geňeşleriniň Türkmen demir ýolları agentleriniň ilkinji ýaşlar guramasynyň guramaklaryna geçirilen şäherler ýokary ukrantlygy betenip, olarda aýdym salyň owazy belentden ýanlandy. Hormatly ýeşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edýärler. Hormatly ýeşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň Nowruz döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa aprel aýynyň 25-inden
may aýynyň birine çenli hepden dowamyny ýurdumyň welaýatlaryna hem-de paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp olalyň. Yani gelecek hepden birinci yarımına ve ahirini yurdumuzun çağını günmatardan çığılı hava akımının ağırlaşma netijesinde diyarımızın Balkan, Ahal, Levap ve Daşoğdu olaytlarını yağışın yağmağını şeyle de havanın gece temperaturalarını dorluk yağdayda bolmağına araşılya. Hasta yurdumuzun Balkan olaytını ütkap duramurtlu hava olup hepden birinci yarımına ve ahirini yağış yağar. Günogordan demirat günmatara oğrunut gediyen teylik sıkıntı 7-12'den 12-17 metre etken şemalon sımığını hem de havanın temperaturasının geceleri 14-19 gradusdan 20 gradus'a çenli mayıl, günüzlerini 27-30 gradus, olaytın kanarya etraflarını 18-23 gradus mayıl olmana araşılya. Diyarının akıl olaytını ütkap duramurtlu hava olup hepden ortasına ve ahirine azkem yağış yağar. Günogordan demirat günatara oğrunut gediyen teylik sıkıntı 7-12'den 10-15 metre etken şemalon sımığını hem de havanın temperaturasının geceleri 14-19 gradusdan 25 gradus'a çenli mayıl, günüzlerini 22-27 gradusdan 34 gradus'a çenli mayıl olmana araşılya. Yurdumuz Marı olaytını ütkap duramurtlu hava olup demirat günogordan teylik sıkıntı 6-11'den 10-15 metre etken şemalon sımığını hem de havanın temperaturasının geceleri 14-19 gradusdan 25 gradus'a çenli mayıl, günüzlerini 23-28 gradusdan 35 gradus'a çenli mayıl olmana araşılya. Diyarın Levap olaytını ütkap duramurtlu hava olup hepden ortasına azkem yağış yağar. Demirat günogordan teylik sıkıntı 8-13'den 11-16 metre etken şemalon sımığını hem de havanın temperaturasının geceleri 13-18 gradusdan 25 gradus'a çenli mayıl, günüzleri 23-28 gradusdan 35 gradus'a çenli mayıl olmana araşılya. Yurdum Daşoğdu olaytını ütkap duramurtlu hava olup hepden başına ve ortasına yağış yağar. Günogordan demirat günatara oğrunut gediyen teylik sıkıntı 7-12'den 10-15 metre etken şemalon sımığını hem de havanın temperaturasının geceleri 9-14 gradusdan 24 gradus'a çenli mayıl, günüzleri 20-25 gradusdan 30 gradus'a çenli mayıl olmana araşılya. Paytahtım Aşgabatda ütkap duramurtlu hava olup hepden ortasına ve ahirini azkem yağış yağar. Günogordan demirat günatara oğrunut gediyen teylik sıkıntı 7-9'dan 10-13 metre etken şemalon sımığını hem de havanın temperaturasının geceleri 16-18 gradusdan 20 gradus'a çenli mayıl, günüzleri 22-24 gradusdan 30 gradus'a çenli mayıl olmana araşılya. Hormatly ilaçlar, yurdumuzda aprel ayının 25'ine magnit hadisasının oşak yağdayda saklanmana araşılya. Mehriban adamlar, siz aprel ayının 25'inden may ayının 1'ine çenli hepden dowamyny yurdumuzun welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmana araşylýan howa maglumaty bilen tanışyp olaňyz. Edizi watandaşlar, ýaz faslyna günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkap durýandygyny nazara alyp, faslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň qadadan 5 oturum artmagy, hem howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsız täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz olan 2 metr araçagy berjaý etmek, eller arasynda saklamak zerurdur. Mehriban ýylaşlar, bulary berjaý etseňiz, ýylyň senlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlany watan habarlar gepleşme jemliýet berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň ödeninde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.